Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 14-15-nji ýylda goňşy Özbegistana ilkinji döwlet saparyna amal aşyrýar. Bu barada ilkinji bolup Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýowyň medeniýet gullugy çarşembe güni habar berdi. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine görä Türkmen prezidentiniň nowatdaky daşary ýurt sapary 13-nji ýylda geçirilen hökümet mejlisine ara alynıp maslahatlaşyldy. Saparyň çäklerine syýasy, sowda, ykdysady we medeni insanperwerlik ugurlaryny iki taraplaryň bähwetli türkmen-özbek hyzmatdaşlygyna degişli meseleleriň bir näçesi ara alyp maslahatlaşylar. Şeýle hem taraplar halkara we sewiç syýasaty meseleleri boýunça pikir alşarlar diýip TDH ýazýar. Serdar Berdimuhammedow prezident wezipesine girişenden soň ilk Russiýa, ýa-da Irana resmi saparlar amal aşyrdy. Ol ilkinji döwlet saparyny Özbegistana edýär. Azatlyk radiosy Türkmen prezidentiniň Özbegistan saparynyň mümkin bolan ugurlary gün tertibi barada Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň özbek gullugynyň baş redaktory Pahlavon Turgunow bilen telefon arkaly söhbetdeşlik geçirdi. Türkmenistan prezidentiniň Özbegistana dowlat taşryfatyny bir gün Türkmenistanyň prezidentiniň Özbegistana amal aşyrýan dowlet sapary bir gün öňünden düýün yglan edildi. Adatça dowlet saparlary bilsiňiz ýaly ençe wagt öňünden meýilleşdirilýär. Saparyň gün tertibi barada özbek tarapy giňişleýin maglumat bermedi. Diýip Turgunow aýtdy. Türkmen mediýasy hem meýilleşdirilen saparyň gün tertibi barada giňişleýin maglumat bermedi. Bu ýerde nazarymda taşryfny özüden hem köre geopolitik fon gyzykly. Bu ýerde meniň pikirimçe saparyň özünden hem mälim bolşy ýaly geosiýasy jagt gyzykly bolup durýar. Bilsiňiz ýaly Berdimuhammedow Putiniň Aşgabat eden saparynyň ýygyny Özbegistana barýar. Belki onun Putin bilen geçirilen gepleşikler barada prezident Mirziýowy habarly etmegine garaşmak mümkin. Saparyň gün tertibinde hususan da ykdysady meseleleriň bardygyny çaklaýar. Diýip özbek jurnalist aýtdy. Ýarym resmi Orient neşrine görä 2021-nji ýylda iki ýurduň arasyna sowda dolanşygy $902 milyon barabar boldy. Galbertede Türkmen neşridiň 2022-nji ýylyň dowamyna Özbegistana Türkmen maýa goýumlarynyň gatanjy bilen 16 karhananyň açylanyny, Özbegistana Türkmen maýasynyň gatnaşmagyna jemi 174 karhananyň hereket edýänligini habar berdi. Neşir Berdimuhammedowyň saparynyň dowamyna Türkmen-özbek birlikde karhanalaryny açmak barada ılalaşmagyň meýilleşdirilýänligini habar berýär. Özbek jurnalisti hususan Ukrainadaky uruş sebäpli häzirki wagtda dünýäde eksport ugurlarynyň üýtgeýänligini gurrun berip Özbegistanyň uruşdan ozalan mençeme wagt bäri öz eksport ugurlaryna alternatiwa gözleýänligini gurrun berdi. Kaspiy koridory muhimroq ahamiyat kasb etishni başlagan. O'zbekiston o'zining mahsulotlarini xorijga eksport qilishni alternativ. Kaspiy koridory mühim ähmiýete ýa bolup başlady. Özbekistan Ukrainadaky uruşdan ozal hem ençime wagt bäri öz önümlerini daşary ýurtlara eksport etmegiň alternativ ugurlaryny gözleýärdi. Türkmenistanyň hem gatnaşýan Trans-Awgan koridorunyň Özbekistanyň önümleriniň Hindi, Pakistan portlaryna çykarylýan geçiligi bolmagyna garaşylýar. Özbekistan Kaspiy portlaryndan peýdalanmak barada şu ýylyň başlarynda Kazakystan bilen ılalaşdy. Diýip jurnalist aýtdy. We özbek tarapynyň hazar geçirgesi babatda Türkmenistan bilen ulalaşmagynyň ahmaldygyny sözüne goşdy. Jurnaliste görä bu gatnaşyklardan daşary Özbekistan Türkmenistanyň mewsumlyň elektrik energiýasyny satyn alýar we türkmen gazy üçin tranzit döwlet hasaplanýar. Galbertede Özbegistanyň türkmen serhedine goly sebitde işe girdiň bir senagat tesgasynyň finçlary we bilermenleri görä bölekliğin türkmen gazy bilen üpçün edilmegine garaşylýar. Mälim bolşýal Türkmenistanyň iň esasy energiýa müşterisi bolan Hytaýy berýän gazy Özbegistanyň üstünden geçýär. Pahlavon Turgunow görä Türkmen prezidentiniň Özbegistana amal aşyrýan saparynyň dowamyna Owganistanyň hem ara alyp maslahatlaşmagyna garaşylýar. Türkmenistan bilasy Awganistan bilen iň uzun çegerlerden biri ege dowlat statusy we Türkmenistan bilsiňiz ýaly Awganistan bilen arada iň uzun şirketleriň birine ýa bolan döwlet hökmünde Taliban bilen oňat gatnaşyklary, däp bolan oňat gatnaşyklary ýa bolan döwlet hökmünde Özbekistan üçin bu rolyny hem ýerine ýetirip bilýär. Bu wagtda Türkmenistan we Özbekistan ýakyn ýaran döwletler diýmek bolýar. Diýip jurnalist aýtdy. Ykdysady gatnaşyklardan tapawutlukda iki ýurduň arasyna syýasy gatnaşyklaryň derejesi jurnaliste görä on çokly ýokary däl. Her näçe iki ýurduň döwlet ýolbaşlarynyň özara gatnaşyklary görnüşinden oňat ýaly bolup görünse-de umuman alnana döwletara syýasy gatnaşyklaryň derejesi ýokary däl. Bilasy Merkezi Asyýada Bilsiňiz ýaly Merkezi Asyýadaky ähli döwletleriň özara gatnaşyklary ýurtlaryň döwlet başlyklarynyň arasyndaky şahsy gatnaşyklary bagly bolup durýar hasaplanýar. Karimow döwründe türkmen-özbek gatnaşyklary Karimow Niýazow gatnaşyklaryna bagly bolup durýardy. Biraz soň Berdimuhammedow bilen gatnaşyklary bagly boldy. Belli bir derejede gowulandy.
iki döwletiň arasyndaky gatnaşyklar häzir hem ataly ogul Berdimuhammedow bilen Mirziýowyň arasyndaky gatnaşyklara bagly bolup durýar. Şahsiýetli ortasyň munosabatlar diýip jurnalist aýtdy. Özbegistanyň prezident Şavkat Mirziýoýew prezident wezipetine girişenden soň ilkinji daşary ýurt saparyny Türkmenistana malaşyrdy. Özbek lideri 29-njy ýylyny we 16-njy maýda Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bilen telefonda gürleşdi. Serdar Berdimuhammedow ýanwar aýyny vice-premier hökmüni Özbegistana sapar edip Şavkat Mirziýoýew bilen duşuşdy. Şeýlede Özbek lideri 2021-nji ýylyň aprelinde Aşgabatda sapar edip Gurbanuly Berdimuhammedowyň atasy Mälikguly Berdimuhammedowyň ýaz sadakasyna gatnaşdy. Lekin Markaziy Osiýada Özbekistan bilen Ýöne Türkmenistan Merkezi Aziýadaky beýlik döwletleri bilen deňizdirlende Özbekistan bilen iň pet gatnaşyklary bolan döwlet hasaplanýar. davlat hesaplanadi.